Hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Habarlardan ma'lum bolýar, Türkiýe Siriýadaky İslam döwleti jeňçi toparynyň Irakdaky Kürt jeňçileriniň garşysynda howa zarwalaryny urýar. Şol wagtda Ankara bilen Washingtonyň Türkiýanyň Siriýa bilen serkediniň boýunda Siriýadan gaçan bosgunlar üçin howpsuz zony gaçyp atalygy döretmek barada maslahat edýänligi aýdylýar. Bu temany kärdeşim gödel dowam etdirýär. Türkiye ve Birleşen Ştatlar İslam Döwleti toparynyň töweşijilerini Siriýanyň Türkiye bilen serhetiýaka giňişliginden gysyp çykarmaga synanşmak, Siriýanyň müňlerçe bosgun üçin howpsuz pena döretmek we töweşijileriň esasy üçinçilik hem adamlary hakyna tutmak ýoluny böwetlemek boýunça planlaryny maslahat edýärler. Bu çäre Türkiýanyň soňky hepdäniň dowamında goňşy Siriýada we Irakda İslam Döwleti toparynyň töweşijilerine garşy öňgörüli beşidilmedik derejede töweş alyp barmagynyň şeýlede ýurdun içinde Kürtlere eden basarçylarynyň ýygyny öňe sürildi. Obamanyň administrasiýasynyň resmiýetleriniň 27-nji ýylda aýtmagyna görä, Türkiýe bilen howpsuz zona baradaky gepleşikler İslam Döwleti toparynyň gözegçiligindäki 110 kilometrlik giňişlik barada gidipdir. Birleşen Ştatlar bu ýerde İslam Döwleti toparynyň töweşijilerine garşy howadan zarba urýar. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri indi Türkiýanyň Birleşen Ştatlara öz giňişliginden zarba urmagy ruhsat bermegenden soň howa zarbalarynyň has güýçlendirilmegine garaşylýanlygyny aýtdylar. Emma Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri Türkiýanyň we Birleşen Ştatlaryň arasynda howpsuz zonasy baradaky ulalaşygyň entek jemlenmänligini bellediler. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan 28-nji ýyldan çykyşynda Siriýanyň demir gazagynda howpsuz zonanyň häzirki wagtda Türkiýede ýerleşýän 1,7 million Siriýaly bosgunyň öz ýurduna dolanmagyna mümkinçilik berjekdigini aýtdy. Şol bir wagtda Türkiýanyň beýleki resmiýetleri magsadyň Siriýadaky grajdan uruşundan gaçyp çykan adamlar üçin howpsuz zonany döretmekden ibarat bolman serhedi İslam Döwleti toparynyň töweşijilerinden aratsalamak we ýapyk saklamakdan ibaratdygyny aýdýarlar. Erdogan 28-nji ýyldan çykyşynda NATO guramasyny Siriýada İslam Döwleti toparyna garşy we Iraň demir gazagynda Kürt gozgalançylaryna garşy görüşde Türkiýe ýardym bermäge taýýar bolmagy çağırdy. Munyň öňü ýerinde NATO'nyň ýolbaşçysy Jens Stoltenberg Türkiýanyň haýyşy boýunça Brüsselde guramanyň adatdan daşary maslahatyny açdy. Şeýlede NATO'nyň maslahatynda Türkiýe guramanyň agzalaryny öz howpsuzlygyny we hymsalýan howplary we howadan amala aşyrýan zarwalaryny maslahat etmäge çağırdy. Davutogly NATO'nyň Türkiýanyň Siriýa we Irak bilen serhedini goramak borjy bar diýip belledi. Şeýlede Ankaranyň öz görýän çärelerine guramanyň ýardamyna eýe bolmagy çalışýanlygyny ma'lum etdi. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim gödel dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günnelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Türk Siriýa serhedinden Owan Türkmen serhedine gelýär. Demirgazyk Owan sanyna Taliban jeňçileri bilen hökümet güýçleriniň arasynda allym merdimli söýüşler barýar. Soňky uçun maglumatlarda aýdylmagyna görä öten akşam Sarıpul welaýatynyň Kokistan etrafy jeňçileriniň eline geçipdir. Kawurla kabarçymyz Şaýmerdan Gulmuradynyň maglumatyny bilelikde dinläýän. Demirgazyk Awganistanda uruş ody barha tutaşýar. Serpul welaýatynyň Kohistanat atly etrafy şu gün ertir, ýagny 28-nji iýulda jeňçileriň eline geçdi. Bu etrafyň owalaryny jeňçiler öň basyp alypdy. Kohistanat atly etrafyň merkezine jeňçiler dün akşam hüjüme başlapdyr. Etraf hakimi beýleki resmiler hemem Awgan güýçleri Kohistanat etrafyndan gaçyp çykypdyr. Serpul welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Muhammed Asyp Jebbarxilam Kohistanat etrafynyň Talib söwüşçileriniň eline geçendigini tasdiklady. Serpul welaýatynyň beýleki etraflaryna da jeňçileriň waham salýanlygyny ol belläp geçdi.
Komanderin aýdyşyça awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda ençe mesawatlap uruş dowam edipdir. Jeňçiler öz hüjümini güýçlendiripdir. Şonuň netijesinde awgan güýçleri ýa-da çekilmäge mejbur bolupdyr. Arbaki atly yerli ýeragyl toparyň bir komanderiniň jeňçiler bilen hyzmatdaşlyk edendigini Jebbarhil aýdýar. Şo sebäpden Kohistanat etraby militanlaryň kontrolyna geçipdir. Serpil vilayatında merkezi adiyeli jeňçilerim yerleşipdir. Olaryň uruşlara da gatnaşýandygyny yerli resmiler aýdýar. Serpil vilayatynyň polisiýasynyň başlygynyň aýtmagyna görä, Kohistanat atly etrabyň polisiýa idarasynyň başlygy 18 polisiýa gullukçysy bilen direksiz ýetipdir. Olaryň halynyň habar almak başartmady. Etrap polisiýasynyň başlygy bilen polisiýa gullukçylarynyň başyna nähilýagdaň düşendigi heniz belli däl, diýip Serpil vilayatynyň polisiýasynyň başlygy Muhammed Asif Jebbarhil Azatlyk radiosyna aýtdy. Serpil vilayatynyň vilayat geňişiniň agdasy Esedullah Huram vilayatyň dürli sebitinde jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda çatışyň barýandygyny aýdýar. Hawa güýçlerinden kömek sorulypdyr. Ýöne hawa güýçleri jeňçilere garşy göreş alyp barýan awgan harbiýleriniň kömegine ýetişmändir. Emma awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygy general Kadamşah Şehim Demirgazyk Awganistanda howpsuzlygy üpçün etmek üçin alada edilýändigini aýdýar. Faryab vilayatynda awgan güýçleri jeňçilere garşy göreş alyp barýar. Faryab vilayatynda jeňçiler uly ýetki çekdi diýip general aýtdy. شمالی و خصوص دولت فاریاب برانداختن مقاومت شدیدی نیروی دفاعی امنیتی مواجه شدن که تلفات شدیدی داشتند. Demirgazyk Awganistanda ýagdaýy kadalaşdyrmak üçin vice-prezident general dostumam ol ýere bardy. General dostumyň medbugat wekili Sultan Fayzi vice-prezident general dostumyň döwlet garşydaşlaryny ilalaşyga çagyrandygyny aýtdy. Eger jeňçiler ilalaşyga razy bolmasa onda olara garşy Demirgazyk Awganistanda harby çäranyň geçiriljekdigini Fayzi ma'lum etdi. Şaýmyrdan Ulumrady Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, innek söhbetimiz Aşgabatdaky suw ýetmezçiligi barasynda. 27-nji ýylda Aşgabatyň bir näçe trawyna tutuş günläp ilaty suw berilmänini gaýdylýar. Emma Azatlygyň bu mesele boýunça sosial ulgamlarda açan forumuna gelen jogaplaryň bir toparyny paýtagtdaky suw ýetmezçiligine anamsızlyk edilýär. Aşgabatda Kawarçemy Murat Gurbanyň maglumatyny bildirdiňler. Paýtagtlaryň suw üçinçiligindäki köterişler dowam edýär. Dün 27-nji iýulda şäheриň 11-nji mikroraýonyny hemde Hitrovka, Pasyolka, Savhoz diýilip atlandyrylýan raýonlarynda bütün gün suw bolmady. Erti ýerden saat 10-la kesilen suw 11-nji mikroraýonyna akşam saat 18:00-da berilip başlandy. Häkimetlerden suwun kesilmeginiň sebäbini anaklamak hem başartmady. Ýylatyň suw üçinçiligine jogap berýän Wadakanal diýilip atlandyrylýan idaranyň telefonunyň trubkasyny ýa-da galryan ýokdy, ýoksa da bu telefonyň edir şol wagt boş däldigini bildirýän zoom bir signalynyň sesi gelýärdi. Şol bir wagtda hem ýerli häkimet wekilleri suw galan bu raýonyň ýaşaýjylaryna haýsyr bir alternatiwa hödürlemedi. Bu raýonlaryň köçelerine suw daşan ýerite awtoýollar görünmeýärdi. Bu ýagdaý mikroraýonlarda köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna ýaşaýan ýylaty näil erwet täsir edendigini görmek kynnaly. Aşgabatyň 11-nji mikroraýonynyň özüne altyn diýip tanıdan ýerleşmesi bu wagtda şeýle görünmärýär. Kwartirada bir damja suwam ýokdy. Kommersiýa dükanynyň suw zatynly almaly boldy. Olam hiç sada ýeten ýokdy diýip altyn aýdýar. 11-nji mikroraýonyň beýleki bir ýaşaýjysy ama bütün gün suwsuz galyp öz görügleri doğrusunda şeýle diýär. Her gawy 5 manat 50 teňe olan bu suw bir näçe kal etmek her kime başartmaýar. Ýöne başga çykary ýokdy diýip aman gurulmaýar. Paýtagtyň Hitrovka we Pasyolka raýonlaryna da ýagdaý hem 11-nji mikroraýonlardan odden tapawutly däli. Ýergelen evvelläki geçsek paýtagtda şu tomuk dünkü ýaly giňgerimli suw kesilmesi eýýän bir näçe boldy. Geçen ay şäheriň ýokarda alan raýonlaryna we Parahat mikroraýonyna hem bütün gün suw bolmadyk wagtlary bar. Aşgabatyň Parahat 1, 2, 3 mikroraýonlaryna ýerleşen köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýokarky
ki katın yaşayıcıları olsa yani kaydan uğrak vaat beri su yetmezliğinden kösenip gelirler. Su yetmezliği köp katlı yaşayış jaylarının yokarı katlarına yaşayan adamların hem içerik görgüsüne öğürlü deysek de bu yanlış olmalı. Ağlar mikrorayonların yaşayıcılarının kayılarının aytmaklarına oraya esasan 4. kattan yokordaki kvartirlerin yaşayıcıları şeyle kıyınçılıkları yığıdan başlarına geçiriyarlar. Köp hayatlarda su akmayar, aksa da katı pes akyar deyip olar gurrunlar yarlar. Su gıtçılarını aşağıdan su fontanlarının köpsünün uğrap yatışından hem göz yetirse olyar. Şeyleri yokorda alınan etraflarda eli su kaplı, su da şapıyorum yaşayıcılar hem her köşede denyalı gözeydiler. Tomuz paslarına her şimdi suyun kesilmeyi ya da onun yetmezçiliği inni adatı bir yağda yoğurulup barıyar. Vaktar hükümet yığınaklarına bu meselenin oğlandan qaramadan bu yağda yılına qaytalanýar. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatda habar çemeli Murat Gurbanyň lediniz. Su söhbetini dowam etdirýär. Şu aralykda Türkmenistanyň Eýran bilen daşary işler ministrleri derejesinde su meseleleri barada hem gepleşik geçirenligi habar berildi. Eýsem ençeme derýaly, kanally, çeşme çaýly 5 milyon çemesi ilatly Türkmenistanyň su yetmezçiliginiň hakyky sebäpleri näme bolup biler? Kärdeşim gözel bu meseleler barada Türkmenistanyň olarky su hojalyk ministri häzir Orsetde ýaşaýan Aleksandr Dadonov bilen söhbetdeş boldy. Bu söhbetdeşligi bilelikde dinläliň. Aleksandr Dmitриевич, Türkmenistanyň we Iranyň arasynda su aktyrmak meselesi maslahat edilende näme barada gurrun gidip biler siziň pikiriňizçe? Я только могу предполагать, что это может быть пропуск воды по реке Теджен. Men munun diňe Iranyň giňişliginden Türkmenistana tarap Tejen deriýasynyň suwuny aktyrmak meselesine degişdigini çak edip biljek. Sebäbi 1990-njy ýyllaryň ortalarynda Türkmenistanyň we Iranyň arasynda Tejen deriýasynda bent gurmak barada ylalaşyk baglanşylypdy. Bent Iranyň giňişliginde dikilip suwuň derýanyň akymy boýunça aşak ýagny Türkmenistana tarap aktyrylmagy Iranyň gözegçiliginde galdy. Häzirki wagtda Tejen deriýasynda suwuň akmagynyň gowşamagyna ýa-da su yetmezçiligine degişli meseleleriň dören bolmagyny çak etmek mümkin. Şeýle ýagdaýda Türkmenistanyň Irandan su aktyrmagy soraýan bolmagy mümkin. Попросили увеличить пропуск воды. Tejen deriýasynda su akymynyň gözegçiligi nädip Iranyň garamagynda galdy? Потому что на их территории плотина, водохранилище не прям. Sebäbi bent we su howdany Iranyň territoriýasynda gurulypdy. Aktyrlayan soň möçberi de ylalaşyga görä iki taraplyny esasda kesgitlenýär. Şu günkü gün su aktyrmak meselesiniň ýokarky derejede gozgalmagy Türkmenistanyň su akymynyň häzirki derejesinden kanagatlanmaýandygy barada habar berip biler. Türkmenistanyň su bölünçigine degişli Özbekistan bilen hem tejribeleri bar. Ýurtlar Amy derýanyň suwuny Sowet döwründen bäri 50%dan bölünýärler. Türkmenistanyň Iran bilen Tejeniň suwuna degişli bölünçiginiň şertleri barada mende maglumat ýok. Иран и Туркменистан, я не знаю, у меня нет этой информации. Türkmenistanyň territoriýasynyň bir bölegi Hazar deňizine çykýar. Ýurtda bir näçe derýa we beýleki suw çeşmeleri bar. Suw arasalyjy dethalar hem gurulyp ýyzyna ulanylşa berilýär. Ýöne ýurduň ilaty ýyllar boýy agyz suw yetmezçiliginden kösenýär. Owa hojulygynda da suw yetmezçilik edýär. Siziň pikiriňizçe muňa näme sebäp bolýar? На мой взгляд, я скажу банальные слова. Рационально надо использовать то, что есть. Meniň pikirimçe ýönekeje bir çykalga bar bolan suwy rasional ulanmakdan ibaret. Amderýanyň Murgabyň beýleki derýalaryň suw bar, dağ çeşmeleri bar. Olardan tygyşytly peýdalanmak gerek. Täze bir zady oýlap tapmagyň geregi ýok. Dünýädäki şol sanda Israildaky tejribeleri ornaşdyrmaly. Türkmenistanyň suw hojalyk bilermenleri Israile barıp gaýdanlarynda her gezek hayran galyp gelýärdiler. Olaryň her bir damjadan peýdalanýaşlaryny görüp, emma bizde bar zat başga, Aşgabat alyp göreli. Köşkler suw çöwdürmleri gurulýar. Suw öpçünçilik sistemasy bolsa ýer titremeden soň 1950-nji ýyllarda gurulaly bäri täzelenmedi. Könelenişmegi sebäpli suwuň ençemesi ýere siňýär, harap bolýar. Так она и действует. А сколько воды по этой сети уходит в землю? Потери какие? Hormatly dinleyijiler, Aleksandr Dadonov bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosu şu gün öz websaýtyny Eýran türkmenleriniň dutar saz senedini saklaýyşlary barada video reportaj hem çap etdi. Azatlygyň websaýtyna gelin, okaň, tomoş ediň, oý pikirleriňizi ýazyň.
Gepleyer Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimiz dowam etdirýäris. Türkmenistanyň soňky ýyllarda ýokary amatlykly ýaşaýyş jaýlarynyň köp salynýanyny gaýdylýar. Ýöne ol jaýlar köplünç paýtagtda gurulýany meňdeýär. Lewap köýtenme ýaly ýerlerde kär mugallimlaryň klas otagyna ýaşamagy mejbur bolmagy hem belki şu ýagdaý bilen baglanşyk kıldyr. Adatlyk radiosi bu tema boýunça video reportaj hem taýýarlady we ony web saytymyzdan görüp synlap bilersiňiz. Habarçymyz Röwşen Çaryýew dinläliň. Köýtendagly Maria Buylowanyň hökümetden o diýen uly talabam ýok. Ol diňe özüne kellesini sokarýaly jaý berilmegini soraýar we hökümetden özü ýaly ýagdaýy düşen adamlary jaý bilen üpçün etmäge borçludygyny çak edýär. Özem ol bu synançyklaryny soňky 20 ýyl bäri dowam etdirýär. Ol bu gurda häzire çenle 50-den owrak arda ýazypdyr. Dogrusy onuň aýdylşy ýaly hut kakmady kapysy galmandyr. Men şu ýerde ýatyp turýan diýip Maria Köýtendagda ýerleşýän 3-nji çağlar we etkinjekler döredicilik öýüniň bir klasyny görkezýär. Onuň ýatyp turýandygyny aýdýan ýeri ullakan klas. Klasyň diýwarlarynyň bir ýüzünde tagta beýlek ýüzünde onuň alan hormat hatlary we çağalary öwredilýän nusxawy hatlary asylgy. Otagyň bir gyrasynda bolsa okuwçylaryň stollary we beýleki okuw esbaplary çaşyp ýatyr. Sınıfın içi häzirki wagtda gaty ysy bolýar. Men şu otagyň bir kunjeginde ýuwunyp ardynýaryn. Sınıpdan ahar taýýarlap bolanok, egin eşiklerimi goýara ýermem ýok diýip Maria ýagdaýyny gurrun berýär. Maria 40 ýaşlarynda, onuň ajysy ýetik, durmuş destany ýurdun garaşdyrlygyna gowuşmagynyň ýyzyny başlanýar. Çağalykda ýetim galan Maria ilki tanışlarynyň biri gyzlyk alýar. Ol maşgala göçlükde ortaýa giden soň Maria ýaşlygynda öýsiz galýar. Şol wagtda hökümet ilk başda Maria we onuň ýagdaýyndaky adamlary mehmanhanada ýerleşdiren hem bolsa bir näçe wagtdan soň beýlekler bilen bir hatarda Maria hem mehmanhanadan çykarylýar. Şeýlelikde ol bir näçe wagtlap köçede ýatyp durýar. Soňra oňa boş ýatan jaý berilýär. Emma ol jaýym soňra berilen ýene bir jaýym Maria ýaşamaga ýaramsyz jaý diýilip onuň elinden alınýar. Onuň adatlyk radiosyna görkezen dokumentlarynyň çen tutulsa, jaý sorap häkimetlere ýüzlenmegi 20 ýyldan bäri dowam edýär. Ardalarynyň arasynda ýerli häkimetlerden başlap vilayet ýolbaşçylaryny, merkez gaziýeti çenli türlü edaralarynyň ýolbaşçylaryny uğradylýan hatlary görmek mümkin. Mariýanyň iweren ardalarynyň köpsi jogapsyz galdyrylypdyr. Emma käwir ardalaryna jogap berilen hem bolsa jogapdy talabyň kanagatlandyrylmagandygy aýdylýar. Ardalarymdan hiç ýyly peýda bolmady. Soňky 6 aýdan bäri şu sınıpda ýaşaýaryn. Men şu ýerde ýatyp durýaryn. Nahar bişirmäge ýerim ýok. İlçilik bir gowzat. Gowa adamlar maňa kömek edýärler, nahar bişirip getirýärler diýip Maria adatlyk radiosyna gurrun berýär. Mariýanyň problemasy diňe onuň ardalarynyň kanagatlandyrylmazlygy däl. Soňky döwürde ol häzirki ýaşaýan ýerinden hem çykarylmaga synanşylýar. Mariýanyň aýtmagyna görä bu maksat bilen polisiýanyň içgärleri onuň bolýan ýerine ýan bir gezek gelipdirler. Maria adatlyk radiosyna başga kara gapym galmady. Her ýere ýüz tutup gördüm. Indi sizden başga kime ýüz tutjagmy bilemok diýip öz agyr ýagdaýyny gurrun berýär. Köýtendagda edil Maria ýaly jaýsyzlykdan kösenýän başga da ýaşaýjylara duş gelmek mümkin. Olardan birem özüni gözel diýip tanadan 40 ýaşlaryndaky aýal. Oňa ýaşamak üçin berilen sümölge hatda jaý diýmäge de diliň baranok. Onuň hatda epişgesem ýok. Köýtendagda gözel we Maria ýaly ençeme beýleki maşgalalara hem duş gelmek mümkin. Maria hakda aýdanmyzda bolsa, olýan prezidente 2 gezek hat ýazypdyr we entägem öz hatlaryna beriljek jogaba garaşýandygyny aýdýar. Hormatly dinleyijiler, Röwşen Çaryýew dinlediňiz. Inniki söhbetimiz Türkmenistanyň çağalar hem din zal şeýerleri barasynda aýdylmagyna görä Tomus Kany kulunu awada we beýleki ýerlerde din zalmaly çağalar ýüri topalan boýunça kä halatda bolsa adalatsyz kesgitlenýär. Eýsem bu adalatsızlyk nireden nämeden ujalýar? Kärdeşim Muhammed Tahir bu mesele barada ýerli ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmadaga Türkmenistanda soňky döwür çağalaryň dinç almagyna niýetlenilip, awazada gurulan çağalar bagy boýunça idare kärhanalara plan berilýänligi barada maglumatlar gowuşdy. Bu mesele bilen siz gyzyklandyňyz, nähili maglumatlar tapdyňyz? Awazada mektep okuwçylarynyň dinç almagyna saglygyny berkitmegine netlenen daýan çende ardy wagtly iksany zoolog dinçler öýü bar.
O yerde her mevhumde, her vilayetten o Aşgabat şäherinden näçe saganyň diňjaljagy mevhum başlanmadynyň has ýön adymdan bir aýyňdan kesiplenýär. Diýişi awala diňjal solugynyň işine serenjam berýän ýürüýte edara awala komiteti amal edýär. Adım son edaramız her vilayetten hem de Aşgabat şäherinden näçe saganyň diňjal bilje hakyndaky kuwotany ýagny sanawy Paytahtın o vilayetin hakimliklerini etiriyor. Hakimlikler onu özgürlüğüne idare kärhanalara paýlaýar. Siz idare kärhanalara paýlanýar diýdiňiz. Şol paýlanýan meselesini has taýyklaşdyrsak, siz şol idaralardan käbirler bilen özüňiz habarlaşdyňyz. Şol prosesi olar nähile malaşýarlar. Mesela diýeli, şol idaranyň başlygy gelip işgärlerine hawa planaga sen çaňy ber, planaga sen akdyňy ýegenini ber diýip şey aýdylýarmy. Ondan soň onuň çykdyjy meselesine el çözülýär. Şol joko gelenden soňra umumy idara kärhana boýunça bildir sat elan etmek ýokdy. Eýsem bir özüne golay adamlara eger çağany awada kenaryna diňjerme uğratmak metin bar bolsa ene biziň edaramyza 2 ýa-da 3 tane joko berildi diýip şeýler aýdýarlar. Ýöne şol diňjersiň bahasy bir arzanam däl. Joko 10 diňjer etdilen. Şol jokaň bahasy Türkmen manatyndan 700 manat, Amerikan dolarlarından göni 200 dolar bolýar. Onu saganyň awada bark gelmek üçin edilýän ýoltuzlary girmeýär. Epesli pulun gurgun ediýäňiz. Indi şol çağasyny göwnsiz iberýärlermi? Enatalar mesela mejburluk bir ýagdaý barmy şu ýerde? Şu planyň amalaty. Mejburluk çok paýlansyňda sagaň diňjalçylyk düşünde de mejburluk ýok. Muny aýtmak gerek sebäbi bir gözüňe getirin 110 çemesi maskaradan 2 maskara tapylýar. Şol abada diňjalmaga sagatyny ibermek aty goňjy maskara tapylýar. Özüm ýöneköy aýlygadan oturun şi wezipelerde işleýän işgärleri ýeter nyrkdar boldy, kymmat düşýär. Amamla daganda bir gapma garşy gelýän bir ýagdaý bardy. Eger o taýda eýam islegem uly bolsa, onda bir plan diýilen zat nireden emele gelýär. O sagalara bary ýoksa 2 tane yer gözüňde tutulan oňdaşyndan o taýda da Türkmenistanyň sagalarynyň hemmesini diňjalmaga dogry mümkinçilik ýok diýýär. Bir ilatdan ärazilik bolmasyn diýip düzülýär. O haridarmy da man tapylýar. O plan başgaça bolmaly. O paýlanýar diýerse, paýlanandan soň şunu medeni aňyl medaralarına ýa beýlekler kärhanalara berilýän ekenne, daýhan birleşiklerine ýene gaýra ýok eken soň şunu paýlanýar. Bizde adalet bar, ähli kişi bir gözden seredilýär. Hemme kişiň diňjalmagyny mümkinçilik göredilýär diýilen siýasaty kaýgyny da bolsa amal etmek üçin edilýän iş. Sizin de isleg uly diýýäňiz. Onda bu diňe şol idaralarda işleýän adamlaryň çağalary gitsin diýip edilýän işmi? Ay şolar gitsin diýýär, şo Taýlandçylar gitsin diýýär. Beýlekler ýeňatdan eýän bize questionlardan ozul kimden mardygy bar satylýan. Bolýa hamamrada beren maglumatyňyz üçin sag bolun. Sizem sag bolun. Işin dirawatsy boldum. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly Azaman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşlik dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günlerimiziň soňuna geldik. Gepleşikleri ýoksa anyk alyp bardy. Saatlar kesme bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris.